Isledim senden. Hüm? Edil şu bolşuňdan üçje kile çekip beräý-dä. Menem taýyn. Aýt, agam, ýürek buýsanjyňy. Ana saglyk bolsun, janyňyz sag bolsun, gowy ýurdumyzda, parahat ýurdumyzda, täsin studiýa bilen bilelikde täzeliklere barýas. Janyňyz sag bolsun. Indi näme üçin garramaýanyny aýdypdyr. Adamlaryň hemmesi şoňa garaşýar. Aý. Bizem adamlar girýär, iýýär, içýär, dynç alýar, iş döredýär, täzelik döredýär. Näme üçin garramok diýýär. Ýok sen Bir naharjyga iýýäň ýöne kartoşkany köpüräk iýýäň ýa käşiri. Sen bunýa bolma haky ýok. Ony gizlin aýdar. Janyň sag bolsun agam. Täsin studiýa sag ol. Azat Oraz nähili adam diýsene adamlar. Siz neme diýensiňiz? Ol aý ol ýokdy näme näme. Ýok. Liboýyňyz. Hudaý bar. Meň nomerimi bilýäňiz, meňki. Ýa-da şuň garyndaşlarynyňkyny bilýäňiz. Garyn eline jaň ediň. Siz bilen iň ýalkymly salamlaşmasa Täsin üstüde siziň toý günü murdan tutýar. Ýok. Okey. Karoçi, gül ýaly adam. Swetoforda-da dursaňyz-da, mysal üçin, taksi ýa ýolagçy ýa hakykatdan hem bir ýerik howlugyp barýan bolsaňyz-da, durýar, göni alyp gitýär, çynymy aýtýan. Kireý etýär diýip düşünmäň ýöne. Ýagşylyk etýär. Ýagşylyk. Tanýan adam şu, haýran galarsyňyz. Agam sag bol. Sag bol. Доброй ночи, дорогие друзья. У нас уже второй круг. Здравствуй, Малышева. Да. Худеем, худеем. Худеем, Всем. худеем. Куртку покажи, какая большая стала тебе. Да. Всем здоровья, э, счастья нашим друзьям, благополучия, всего хорошего. Ой, друзья, посмотрите, какая куртка. Она была ему впритык, сейчас она ему свободна. Худеешь, Назо, худеешь. Очень даже, очень. Друзья, у нас второй круг по подсчету. Açylanlara yşk odunyň Ýana-ýana hüsnüň gülleýär Açylanlara patyşahym Geç günämi aýyrmaýsyn Söwer ýary Salowmaleýkim Armanda. Bir alada bilen bäri oba gaýtdym men. Şu wagtam elime sms ugratdylar. SMS-de-de Obýezdnoý köçäň ugrundaky Alfema mebel dükanynda ýene-de zatlar 50 prosente gelipdir. Hawa. O-da sekizinji marta çenli şulam bir däbi bardyr, on günlük skidka goýýarlar. On birinji gün şo zatlary ýaňky on manatga bäş manat satýarlar-da, on birinji gün ýene-de on manatdan satyp alýarlar. Şonuň üçin hawa, men çagalarymada aýtdym, şo taýda arzanlaşyk bar, baryň diýip. I size bir habar edäýin ýa-da. Alfema mebel Obýezdnoý Garry Kulyýew köçäň ugrundadyr. Ullakan gyzyl hat bilen Alfema diýip ýazylandyr. Peýdalanyň, peýdalanyň, peýdalanyň. Ertir baryp ýene görkezerin.